Göreşimizde telewizor bolar. Güýji deň, ussatlygy deňräk pälwanlary biz telewizory göreşmäge ýygnarys. Şonda iň soňunda iki pälwan bolup galanda ýeňiji telewizor alar, ikinji ýykylan bolsa toklyny alar. Sekizmi? Başga ýok dälmi? Dört, bäş, alty, ýedi. Sekiz-de boldy bäş. Hiç bärde dur. Boldy, sekiz. Hä, sen beýläk geçýäň inim. Döwran pälwan, Maryda häzir bereketde işläp ýören işleň biri Şaly pälwan, Owalydan. Arkadan tutdurjak diýýän, sen bir zada düşündiňmi? Onunjy doly tapyldy. Şallakdan Dawaý pälwan, ol öz pälwanlaryny. Aý, nätseňem muny? Aý, tutman Ýerde aratmaly. Ýokary pälwan ýeňiş gazandy Marydan. Mary welaýatyndan gelen pälwan Döwran pälwan ýeňiş gazandy. Özem göni finala göreşmäge hukuk gazandy. Häzir Döwje inimiziň toýunda baş baýrak, Ogşuk baýragy goýulýar. O pälwanlaram uzak oturdy, olaryňam göreşini başlaýalyň, eger makul bilseňiz. Döwran pälwan Akşyk Bolkowoski Tagtabazardan Mary etrabynyň Mary welaýatynyň Röwşen pälwan Balkan welaýatynyň Gumdag şäherinden. Ýykan reňkli telewizora ýykylaram bir tokly. Boldy berekella ýykana da Döwran pälwan ýykdy. Döwran pälwan ýykdy. Degen aga hiç ýere, Degen aga. Baýragyny gowşur baýragyny. Gum ýok Degen aga, Röwşen gum görmeli atadym. Döwran pälwan ýeňiş gazandy. Döwran pälwan. Bagtym pälwan. Ber baýragyny. Bagtym pälwan gowşur baýragyny. Oňa ýaglyk ber, özi çebşen alar. Toklusyny alar. Ýok. Kemal pälwan bilen Bazar pälwan gelýär. Nesip etsin inim. Nesip etsin diýseň oňat göreş görkezdiň. Ine saýlanyp iň güýçlüleriň hatarynda yglan edildi. Nesip etsin.